Men adım Murat. Yıllar boyu erbede işlerle meşgullanyp geldim. Yalnızlıklardan doğulu bu dünyada bütün ömrüm kişi hakkının nämediginden habarda geçti. Adamlar hakkında aytmanımda da ömrüm töwrüne küçüklerdir bağımda ağaçlanım hakkını yerlenmardı. Arkamda tonlap güne toplantı da İza yüzlerce hakkını yen adamdan mıqaldandığını bilmeýärdim. Ýöne bun Hakamın ýagyna başymdan geçen wakalardan soň ähli zat ýetgedi. Ähli zady gurşaýan şol rahmet kapysy ahyry men üçin açyldy. Indi men bütünlüği başga adam. Boynumdaky kişi haklarynyň halas bolmagy, eden etmişleriň ählisinden taplanmagy şol ýüregime tüger. Indi tanayan adamlaryň ählisini ýözümden rady etmek isleýän. Men güne deryasından çıktım birce düş bilen. Ahırında düşündüm görünüm düşteleken. Men bir cahil adamdım, çöllere düştü yolum. Kişinin hakkını bilmezdim, sen kekenim içemdim. Tova kişinin hakkı kalmasın mende, razı bol menden. Men tova ettim günahime, razı bol menden, razı bol menden. Murat, oğlum, Allah cana şükür ediyen dileglerimi kabul etti. Vermedimden öň sana duşurdy. Dukanım inni senki, netip ettin. Ece? Oğlum, Allah hayırlısını etsin. Yeri, bu näme? Senem gitjek bolýar. Ova gitjek. Hanonno. Yürü. Ertiriňiz hayırly bolsun. Ertiriňiz hayırly gyýdym. Ertiriňiz hayırly. Ýagdaýlaryňyz neçek? Ýagşy gyýdym, ömrüňiz uzak bolsun. Özüň nähili? Merwet aýda. Efejan, seni öwren görmegi bolupsyň. Oğlum. Murat. Bir zat boldum oğlum. Ýagşy, ýagşy Ece. Özüň duýşuň oğlum Murat. Owa. Hassahana barýan. Netip bolsa dukan hasan bereketli bolar. Işiňiz dileri bolsun. Sag bol Merwe. Sag bol gyýdym. Sag bol. Murat daý, yürü.
Salamu aleykum ağam. Wa aleykum salam Murat. Ahir dükana diye çıktık. Daya şükür ağam. Oo, ertiriňiz haýyrly bolsun. Diňe men çagyrylmandyryna. Näme üçin çağıral sen? Sona bari ýok bir dükana açýar. Bolonlar näme? Menem berdi işleýäne. Oğlum. Marat. Näme boldy? Ýok, hiç tat. Meme hiç tat bolan okla. Bismillahirrahmanirrahim. Ey Allah can. Ha, ini. Teňe edäjegiň şu da. Haw sono dur sono. Ağzından hayır aça. Könül çöndürde. Usta täzedini ýasada el men gidip oňurdaýyn. Ýok ağam, özüm bilgak gidip gelerim. Siz garaşyň. Allah can kömek et. Yok. Yok. Kardeş, ýagdaýyň gowy? Näme bolýar? Vay. Hani elin göreyin? Vahey. Gaty üşäpsiň ha. Doňupsyň ha can malam. İbrahim ağa. Biz gideli. Efe gaty üşedi. Murat gelse aýtarsyň da. Ay bolýa menem gideýin Ibrahim ağa. Maňa habar edersiňiz de bolýarmy? Sag bolun. Sag bol. Sağ olun, Melik hanım. Murat, nerede sen oğul? Rıza ağa. Bu teklifi sene aydan ok, meni beştem ok. Ağam näme bolýar? Yarışdyr da. Sarımba yarışa goşulmaz. Meniň üstünden humar oynatman. Hani işin bilen bol? Ýok, o pully yarış däl. 3-4 tane oğulatları öz aralaryna yarışdyrýar. Şäherlere muňa pul goýýarlar. Menim fırmany goşa elýän o. Ola haf eteri. Pulumy karamlyk goşýan beýedek. Aho, öýle bir at. O oğlundan atını goýýar. Aydyp duran dadyň näme aýtam? Men ýagdaýymy öz oglum düşünmese de şat düşünýär. Taramamy bir zat bolaýsa, meniň oňullugy garaşma. Any bar. Eýşiň bilen bol. Menem oğudun jamam bu işlere goşaýym. Oğlum, nirete bollun? Usta dik gittin de vakti bile gelmedinle. Bağışlıca men hökman gitmeli. Oğlum, İbrahim ağa, Özüm habarlaşarım. Allah kömek etsin oğlum.
Bu nereden çıktı? Milyon için eken? Görgülcük katı üşäpdir. Göýberin Efe. Keselli bolsa bildin mi? Yok, göýbermen. İýesi bar bolsa näme? Yok iyisi, yok. Bize galaysınna, gayrat et, Melekdayda galaysınna. Hay bolya. Ha işediyen Melekdayda. Bolya. Ey yaşa! Hani gir? Ardaýbew. Men batyny ýazyp ýarışdyrmalygyny gowul. Kim maýordy? Sen bir ýerde nämişdiň? Salamu aleykum. Ardaýbew şu ýerdemkä? Bar git boş ýerden. Onu görmän gitmen. Ardaýga. Murat. Ardaýga salamu aleykum. Wa aleykum salam. Şuňam salam nalamay kaka. Gümüleksinni. Olagas Murat. Hiç da elle görýärler älädir. Näme meselem bola baham raýy. Bizem wagt ýetirip durmaly. Mesele uly Ardaýga. Sen meseleň bilen biziň işimiz ýok. Näme edene işiň ýagyndan çykdymy? Kakam näçe gün ýaş dökdi, sırma diýip. Asa bolup çökde ýatdy. Sen sırmany ogurladyň. Oglum Bedri goýsana. Birden günah galaýmaly. Onu murad etdi diýselerim, oňa delilim tapylmady şaýa adam. Gidenden soň maňa azar ýamany berdim. Inni hakyky günäkar öňde ka. Sen Her bir sözüň üçin jogap berilýän rogul. Allah'ın huzuruna günah var. Bedir doğraydı ya. Men günahkar. Näme? Men günahkar ağam. Sarmanı men oğurladım. Men sen ýanyňa gelipdim. Seni men oğudan jam ýarışdyryp bilmen nipdiň. Soňum giýje. Ana dur. Çeş canavar. Sen näme edipsiň? Näme edipsiň sen? Sen tırmamy näme etdiň? Ýarşy goşjak diýdi bir adam. Şoňa satdyňmy? Oňa satmakçydym. Nähili? Haladyňmy? gaty gowken. Ýöne gaty aryn görnýär janawar. Ýa seni urduňmy? Ýoklu näme şeýle uraýyn? Ýatagynyň aýtmajak bolardyň birazjy kaýyp çötdik başga zat edemi? Bahatny oňşarta. Ola hemen oňuşmasy. Polisiýa gelýär, kaçyň. Polisiýa, kaçyň. Polisiýa gelip aty öýüňe gowşurlar diýip pikir etdim. Tutdular. Ýöne sırma. Şunça ýyldan soň näme üçin bärik gelip ýadymyzdan çykaran zatlarymyzy täzeden ýatladýam. Gümmoş ýerden. Owarry bol. Belki men tırman taparyn Ardaýga. Belki ýygyna götürerin. Men günämi ýuwaryn. Ýeri meni razy etdiňemde, o janawara näme diýjek? Wah şu ýüpi nädip boýundan atyp billiň? Nädip dödüp onu urup billiň? Wah janawar, akçekeýni çekip bilmese, behet diýip aýdyp bilmese, dili ýok aň. Durun diýmäge dili ýok. Dili ýok. Sen heykelläňi işletmediňmi? Oňa rehimiň iýinmedimi?
Men belki sırmany Bela burnun tokma Murat. Soň biz sırmanı köp gözledik. Eşçimize göre o canavur ölüpdir. Bar git, işin bilen bol. Bizi günümüze koy. Hasabını o dünyada verirsin. Han uğru. tüf sana. Bulaştı. İllim de ultedi vak illim de ulan buldu kovardı bunu etmedik adam haz kovardı. Duman hani yeri gel pişçegim. Up. Efecan, habardar boluver oğlum. Bir tel elini dırnaymasın. Kesele karşı tançım edilmelik bolsa Allah korusun. Belki Murat da Mirsan Lukman'a giderse ha? Murat dayın vakti bolsa di. Ay buna seyret. Murat dayı. O nereden çıktı? Murat dayı men onu dışarıdan taptım. Katı şaptır yemem acıptır. Seyret onun için yer yasadık. Katı o ediptin. Men dözümsiz oğlum. Murat. Eline näme oğlum? İnne şeyle bir utanyan golün yüzüm yerden kaldırır yağdayım yok. Murat dayı. Gel Efecan gel. Murat dayı. Ertir. Duman Lukman'a gidip bileriz mi? Elbette gideriz Efecan. Hazır onu çağıryan olsa. Ol onu aydıp bilmez gerek Murat dayı. Ova. Kıynansa da aydıp bilmez. On kimdigine aydıp bilmez. Şeyleden Murat dayı. Men doğru aydiyan gerek Murat dayı. Doğru aydiyan Efe. Şoň üçin ama gaty gowy etmeli var. Ova. Ertirerden gidýärmi? İnşallah. Sagaman yatyp durun. Kenem. Murat. Murat. Murat dayı, yurda. Duman garaşya. Berekellah, hiç ilikem yok. Her ne özüňiz ýaly merhemetli adamlara duşupdyr. Ýogsa şeýle gymmatly haýwan şu wagt kapasada özüni satyn aljak müştere garaşmaly boldy. Gymmat diýäňizmi? Şeýle gymmatmyka? Hawa gymmat. Adynyň 300 dolara bardyr muň bakady. Muň tüý satyp bermeli boluş şu wagt. Wah haýp. Men onu satjak däl. Berekellah ulan. Satmar gerek Murat dayı. Elbette Efecan, elbette. Yok. O bu ýeri batyrar var aýmaga.
Ferit, häzirim yok. Heni idem gelen ok. Düğünüm sen bir yerde dikkaga gidip koyda. Buna kıydım bir saat berdiğin usul urlap durdun ha. Diýmek biz berde bir sagat ber garaşyp pelek bolup durdy Ibrahim ağa. Bu sözüňi maňa däl murad aýtmaly ekeninde. Ahir gelýärler o. Elindäki nämeke? Pişik mi? O pişik ýaly. Eýuda. Bul adam ýigletjek nemeni bir kempişik bilen güjükdi de galandadyň düzetdiňden şu gallymy? Ey Allahjan maňa tawr berer. Bu näme Murat? He? Bu näme? Näme täzelik ağam? Bağışla urdyň tene merekkä etdim. Ay be ýokly oglum. Burada tebep bolanurda. Pişecek bu, pişecek. Ödem gaty kymmat. Lukman ağa $300. Uy! Nasıl cevaptın? Uy. O seni halamadı. Açalım Murat. Açalağım. Açarı yatattım. Sana da birini yatattım. Bismillahirrahmanirrahim. Eyhuda. Allah jantaň ruha deden oğuyken Murat'tay. Häzir melektaýdan bolsady. Öýüň gapysy açylmasa, ýadymdan çykaran bir ýapyk gapy mardyr diýerdi. Şeýle dämi? Ibrahim ağa. Efäni öýeltermi? Etmesine öýelterin welin. Ibrahim ağa tendir ber. Gelen giden bolar. Efäni ödümek giderin bolýarmy? Ýere Fejan. Aýdy ber gardaş. Men remdiýini gözleýän. Şogun sen zerarly tas ele düşüpdik. İş parraqdy. Şoň üçin sen bilen täzen işleşer öýdüp oýuňa da getirmegin. Soň men tusu kanal düşüp özüňi tapyp bilmänme şükür et. Tapaýan bolsam işiň bitirjekdim. Men seňle işleşmek islämok. Onu näme isleýän? Men sarmany gözleýän. Şol sarmany hem boldy. Düşnükli. Sen tusu kanada kelläň şödüpdiň injik. Näme sırma näme gerek gardaş? Aklyň bir ýerindemi? Sen men gurrunmy goýda aýt. Şoň biz gaçamyzdan soň nämeler boldy? Biz gaçyp gidenimizden soň polisiýa gelip atalanlar. Başga näme bolsun? Bar bolanymy şi? Eýesinden sonra ara ýüzüň ýokmy? Gitdi ondan sonra. Ölmedik bolsa iýizine eýesine berendirler ony. Eýetine diýänmi? Uy, eýeti ýokmy kamyň? Eýesi men. Onna bu eýjejik zat haýdyjyn sanka. Eýrani. Uy, eýranymy? Eýrani ekene. Bedri. Ýene näme gerek? Sen firmaň öleni nereden bilýän? Näme? Günäýüklere adam gözleýänmi? Şoň polisiýa geldi. Diýmek habar düşüp biz ýerlenen bolmaly. Olar atyň oglanyny bilýän bolmaly. Firmada sede goşurlan bolmaly. Hawa, ölmedi ol. Sen gelen soň täzeden mazardan çykdy. Ruh häzirim ştorap taýlanıp gör. Bidar bolmay, bidar bolmay. En görwesi ýamanaty näme üçin beýle ýigrenýän Bedri? Görgül at diýdiň o. Şo görgül diýen atyňdan men beter görgülim.
Bir atın ömrünün näçe bolýany bilýän Murat? 60 ýyl. Hut bir adamyň ömrüne barabar. Deret. Şu ahir sırmadan ne oluyor? Şu öýde de men kakam meni ejemiň ujagyna goýup niragdeni bilýänmi? Şu ýere, sırmaň ýanyna. Şoňundan soňam eýlä ýöreseňim sırma, beýlä ýöreseňim Bedir sırmaň iýmini ber, Bedir sırmaň gezmetdir, Bedir sırmaň dara. Bedri, biderek gurrun etme. Haydi ata öýe çağatyny. Men kakam Murat. Kakam sırmany menden hap gowurýady. Bir näçe ýok ol hedile daýpdy. Ýöne sen häzir oň ruhuny ýerine götürdin. Kaka. Ruhuna malla uğraşıyordun. Git. Ibrahim ağa. Ente kaçamız yok diýdim hem bolyn iş edip getiripdir da. Nähili haladyňmy? Ören gowy. Gowy. Şu döwrüň meşhuratlarynyň biri bu. Suňyalat başga ya bardyr ya da ýokdur. Beýle aňyrwasy däl enim. Ýöne owada ýarışdyryrdyk öz aramyzda. Habarym bar. Bilýänmi? Ben bir näçe gede gördük onu. Ýarşy at berjek bolup. Şeýlemi? Nirede? Ýarşy goşulmagy derek günah gadanlyk. Bir at ýarışdyrjakdyk, olam ölüp gitdi janawar. Adyny Sırma diýerdik. Sırma diýdiňmi? Sırma öldümi? Men ondan bilýärdim. Sırmadygyny nereden bilýärdiň? Senem tüýs sam gowra keliň oğul. Sırmaýa alat dünýä bir gezek gelýän. Görgülaty nähili ýagdaýa talaýdy. Ele şu ýöri. Olar berde näme işleýärler? Allah bilsin. Ýöne iýdiliýsiň maşyna dara öýdemek. Ha bolun ýaşyly. Taňry alkadyn. Äge bolun. Eşdeňmi? Bärden gönüp biziň owabynda baraýmalylar. Ýadyňdan çykaraýma. Bolýa sag bolun. Bolýan Allah ýaryň bolsun. Çöw. Çöw. Ýaşy ýaly boli. Welin näme? Gaty zor salýar. Görýäňmi ýagdaýyny? Ýagdaý pagdaý goý. On gurruny etsek ýarış ýaly döner. Bilýän bu ikimiň aramyzda kiçijik sırmaz. Waq eýjejigim. Dur bir halat seni halat eder. Sen näde aýpdyrlar? Bu men derarly boldy. Ýöne ahyr boldy. Köşeş. Tarma.
Aydıp görünmesi yerde görünämeğin. Başına bela afatını alacak olma. Tağaman utul dost. Sağ ol, sağ ol. Kardeş. Hani götürücü getirsen lan. Yuvaş, canım köçeden tapdın mı? Merve. Men ýagdaýym gowy. He, görünüp dur. Merve. Men näme düşündirgen alamok derkerdem. Bedet düşündirjegim bolup durma. Hem diýdiňde näme işime elimdegen oga men. Ötünç toğru ýa. Merve. İşiň oturundyň bölmedegi geç. Öýe bile gaýdy ber. Bolýa kaka. Helim süýnüp ýatma, tur. İl adar bolup berme. Rızaga. Men gyssaly gitmeli. Dur, nira barýa? Duman, Ferit, ha sıçan var gördün mü? Sıçan. Efe, Sıçan. oğlum hova soğuk. Sıçanın ha Ferit, sıçan. Yürü postunu giydireyin son oyuna ver. Bolýa. Piş. Pişim, gel pişim. Gel pişim, piş. Gel $300 giyeceğim, gel verik. Gel verik diyen. Oo, gücü. Yok. O şey değil pişik. Kıydım, ne mollu? Elim tırnadı neciyiz, ey Allah. Men näme kömek gerek deyip gelipdim. Uy kıydım, istesen Lukman'a görköday. Ay Allah, gora vursun, katlı tırnaptıra kıydım. Näme olur ediyorsun? Bilmedim de, bolor bolmaz deyip bolmaz. Bu canavar bizimki del. Ne hilli, ne bileli. Birden kesel yokşaymasın. Hissat bolmaz lan ötü näme olsun? Hissat olmaz. Ferit ap, äge bolun. Bolýa. Ferit ap. Kömek edin. Öňe teretsene gys. Näme bolanmaz, men barlatjak. Näme boldy? Ferit seniden torap dura. Kömek edin, pisik-tırnady. Gudurlayan ýoksa. Vay! Ýygyrma, bolly. Men janymy köçeden tapamok. Nijis pişige näme bolar? Vay! Muradyň öýünden haýyr geler öýdýäň diýsene. Seni şo pişik-tırnadymy? Näme bolanmyş? O pişik guduz däre. Oňa sanjym edille. Biderek sanjymalyň. Näme? Onu näme dursun? Üstüňden şikayet ederin. Isleseň edäý, ýöne sen maňa haýsy pişiňdirnän aýtmadyňa. Pişik-tırnady diýdiň. Borda Allah sana şifa versin. Biraz ağırdanlar ýöne. Rızaga. Murat, Besir. Indi meni birahat etme. Sırma diri. Ha, bu orada kardeş. Gözüm bile gördüm ağam. O ne hil bolýa? Maňa öyle diýdiler ha. Köp böldük. Yoksa ağam, sırmanı alır. Hiç kaygı etmem. Muňa men sebäp boldum. Özümem alajyn taparyn. Kaka. Besrinni. Oğlum, eşitmedin mi? Sırma direk niye? Oň sırmadygyny nerden biljek?
Yeni bir iş koparmayan tenirden bilýär. Ýörüň häzir gidip bile göräýeli. Men näme aýdýan bolsam, näme pikir etseňiz edip beriň. Ayakça kaka. Men näçe ýyl garaşdym oglum. Inni 2 minutum garaşyp biljekler. Ömrüňde bir jegeden bolsa maňa kulak faýda kaka. Ogluňy bir jegedek diňlesene. Gitjek bolsa bile taýýarlykly gitmeli. Gelip bolsa polisiýada habar berer. Bolýa, polisiýaga gidelim. Men öýre özmem gideýin. Deýmek, düýünki başagaýlagyň sebäbi şekenne. Innem atyň izinden ylgaýan şeýlemi? Terkirden beri däl. Daşarda garaşýan ýaşuly ırdag üçin ol gaty gymmat janawar, gaýrat ediň. Näme? Bir näme deli ogul? Bu biziň işimiz däl ahyry. Terkirden wagt ýok. Bir zat bilmedem, hey, sizi ýadatjakmy men? Yeri, beýle bolsa ýör. Bu size gurrun beren asım baş terkerden bize kömek etmekçi. Näme, bir jaman sen bir dura, beýdip uloldy berme. Salam. Salam baş terkerden. Ýagdaý barada Murat Paral gurrun berdi. Ýöne henüz hiç saat mälim däl. Şoň üçin size kömek etmegimi isleýän bolsaňyz, gowy etmän, men näme diýdim, şonu ederdiňiz. Görleşdikmi? Bolar baş terkerden, elbetde. Onu beýle bolsa uluglara Yeri, baş etsene. Ine şu yer. Anyk bilýärmi? Hawa terkerdem şu yer dedi. Hany baralyň. Haw, dur, bir jaman köşeşiň, ayak çekin. Gaýdamyzda näme urlaşypdyk? Ondan bu lokanatyny ýere alkaşdyrlar. Baryp bir göreliň ilki. Ýörüň hani. Arma gör gardaş. Bary görüň, geçiň. Men bir ýitige takyny habar aldım, şonu görmek üçin geldim. O nähli ýitig? Neme? Ana durun, hoş geldiňiz. Terkerdem näme kömek? Tereşdirip görmekçi. Elbetde isleýäniňiz baş etsine. Bu hürmet. Bulam kağıtları. Maňa ady bolsa Sultan. Ine bu da kağıtları. Bu bolsa Qaratay. Anha da defteri. Ha, bollumy? Bu da ahirki Qarayel. Kağıtları mana şu ýerde. Terkerdem, men bir dedim bilýän. Sağ olun. Gelin, ana berde. Yok. Yok. Ýör kaka, gideli. Şu töwerekde bir ýerde bolmaly, terkerdem, girläpdirler. Wagtymyzy biderek geçirenme gynanýan, saňa golagasyn kelläme gynanýan, owra bolsan ay. Şu ýerdedi, çynymy aýdýan şu ýerdedi. Allah işidir dostcan, adamçylykda ýalňyşan bolaýmy? Görürsen tek. Wah, ardağıman kulak as.
Inni bizi günümüze koy. Seret kakımın ehli yağdaya saldın. Bir däl meni iki ede öldürdün. Murat. Vah. Elbette maňlaýda bardyr da. Kahary boşdagmaşa taşlap gideberende yer bolýar da menile o. Ulagat ýok diýjek bolaýmy? Herkerdem. Men näme üçin ýalan söýläýin? Näme behýüdim marallap? Wah, ýene lakyllap duraý men şolago. Nädip bilirlerke? Nädip? Oglanlar, şu 2003-täki gaçak at baradaky işe kim seretdike? Könül etmeni amalar agdaryp şonu baňa bilip berseňizler. Bolýa. Alo. Dinleyen herkerdem. Bolýa barýan. Ey Hudaý, şunça işimiz barka. Görle. Begimiziň iş bilen gitmeli bolýa. Sag bolun herkerdem. Borda, tenki dogry çykjagy diýen. Şol athanadaky hepbetleri menem halamadym. Ýöne meseleň asly olar dälinim. Kulak as. Koçum, nähili işe burnuň sokoruň bilemo golin, anaýt sen şu ırzany gowtanaýanmy? O diýen edel herkerdem, näme soradyňyz? Olaga senim. Şu namalarda sen sırma diýen atyň adag dalýa. O nähili? Olaty 2003-täki wakadan soň tapdyrlar. Eýsine de oşurypdyrlar. Şeýde bir iş ýapalypdyr. Aho, inim. Anten bäriňdiňde seret, bular seni ağlayan bolaýmasyn. Şärikdeş beýlekiň goý, tasanyma tutulupdyk. Ýeň arkandan tapdyk, ha. Ýeň basyr üsredişiň ýaly bizim alajyny tapanlar. Häzir nerede? Berdemi? Ýeň tede. Bahamak ederiz. Borda, ertirki ýarşy goýberilsin, soň diýnýär. Ondan soň hala ölsün, hala maýyp bolsun. Arma. Yeni yatağa oğuşurur, oğudansam. Erin erterim. Şşş, yoş var. Yoş. Bilem uracak olsak uğralıyın ne? Canavar deyince almalı. Bakımlar ekdeli. O yerde näme bolýar ha? Mehmet, han saltyrak aty ýüklen.
Eret, bu gözellige örteretine. Üç verce teriştursun yıllarıma döner ve yıllarıma. Mamlen gurlaşdın mı? Munça sancıma açıdamaz canavar. İşte adam olmaz. Yine bu arada bu hayvan bana satma kan oylanmalı kelin. Yeri. Ferma. Korkma o odalca. Korkma benden yokman halat eder. Efe, biraz dursun oğlum, sen öye salar. Bolya, men bärde durjak. Bolya, dursun duray. Yön o canavar gününe koya, Bolya. Bolya melektaydy. Efe, gel şu postunu ne oğlum? Ana inne mırdır çaklak gördü. Näme bol kardeş? Özüň öldüňmi? Bedri. Näme üçin beýdiýär? Aslında özüň näme üçin beýdiýär? Aklından adaşdyňmy? Ölersiň. Men diňe kakan hakyny ödemäge tiýinýär. Gaty ýalňyş pikir edýär. Sen başta gelip kakamdan atyny soragynda dogry edipdiň. Kakam näme dogry etdi? O atın hayvanını hiç kaçanım düşünmedi. Atını bizdenem kımmatlı saydı. Näme üçin? Hiç da düşünmeyen canlar üçün. Sen kimdiňi o janawar ülpetlerinden has gowy düşünýändir. Beýtme Bedri. Kakaňy jedalandyrmak üçin edýänem bolsaň beýtme. Aýyp bor. Janawar ölür. Muny özüň bilýän. Janawaryň näme ýadygy bar? Heret. Ol adamlar sana näçe pul berýän bolsalar aýt. Barda adam satyp şo puly ödüm bereýin. He? Gayrat et Bedri. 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 Sana näme bolýar at? Maňa näme edeni görýärmi? Men helak etdim, helak. Sen kakamy kimdiň aramda düşdüň, bilýärmi şonu? Kakam seni menenim gowurýardy. Hemişe de şeýledi. Sarma? Sen?
Tutun. Tutun anayı, tutsanız lan, bolsanız lan. Hani bolun. Tarma. Bolun diyen size. Koyuverin beni. Koyuverin diyen. Yürü diye sana yürü. Koyuverin diyen yürü. Yürü diyen. Bolçak yürü. Tarma. Durun. Bir derek ılgattay bizi. Şu yer var mı? Selamun aleyküm. Wa aleyküm esselam. Telefonum da yoktur. Bana kömek gerek. İyilik midir oğlum? Yürü. Avva qadırdanlar kim qoşulya, kim pul qoyya? Anqıstan man yoşrak. Avva anana şeyle. Ana havva ine şey pul qoymalı. Alngatama qardaş, alngatama yoşrak. Ne şeyle? Halit, Avu Lukman. gel şu işi koy vaktine delle. Onu hemen koy ordunu. Aklın yerinde mi Lukman? Bu yarış ören mühim. Onunla doğru yöne canavar. Koytuna cana vurlu vurrungu. Şuna birinci olaymalı. Son neyem vardır şu vardır. Yöne ağam. Koy ho yadır on fikir etmeye yağdayımız yok. Yok ağam, mena ımsam çatmaz, beyt bilecek gel ağam. O canavar ölür ha. Ey, sen edip bilmesen özüm edayır. Hemmeler tayar mı? Tayar. Avva yoldaşlar, atlanın. Hemmeniz yerinizde olun. Alitsiye, adamlar kaçın. Kaçın. Kaçı vurayım. Bul tidirak, bul. Bul vur çatrak, bul vurayım. Hiç kim kıymallamasın. Hemmeniz boyun bolun. Hiç kim kıymallamasın. Tıpar söyitmen, boynun. Kavan bağırını. Taşınlar aylanın, taşınlan. Sakla diyen, sakla. Birine tutturma, sakla. Beni sen çözdün mü? Avva. Tırmanım sen kavadın. Yönü ne için? Murat. Tırma taya qarış ya. Tırma. O döneceğim. Tırma. O döneceğim. Enmen başıma yettin. Tırma.
Bedrin kakati, oğlun gurrun berine ananmazdım. Yöne häder sarma deyip gaýgyrçyň etip anannym. Diýmek bunu oğlundan ileri görýäniň çyn ekenne. He? Şu ýagşylygymy ýadyndan çykarma. Eýtme, aýrylanyňdan. Onsam şunu aran tançymyňdan ölmän galaýsa, şikayetli ata heretmeli bolsun. Men atmasamam özüň atarsın. Durun tek, dur. Bırak. Durma. Oğudunca meni bağışla. Kaka, sırma taya garaşya. Näme? Oğuduncam. Oğlum sen... Men etdim. Kaka men unakar. Näme diýeň? Attanım gawanlarlaryň diýerdiň öli men gawandym. Atyňy menden gowurýaň diýip pikir etdim. Ýalňyşlyk men oğlum. Sen şeýle pikir eden bolsaň, men seni pikirlenmäge mejbur edendir. Sırma, ölür oğlum. Menim sen tanıyan bolsam, sen nädibem bolsa sırmany halas ederdiň inşallah Allah ýol berse. Oğlum. Oğlum, ağlama akıllıcam. Sen onu ne edip tapan bolsaň, onu yine bir tapar. Yöne birden tapmasalar, o geniz küçücüğe. Soň näme bolarka, o katı küçücük. Oğlum, ne hil bolly? Hemme dat golýalýaja. Allah'a şükür. Taňa näme bolýar? Duman, gitti. Men pikirim çağa gitmeli. Gitmez mi? Yok ahri. Belki onu bir alıp gidendir. Ne edip, dumanı uğurladılar mı ka? Yönü näme üçin? Hay samsyk o canavar uğurlap birlikde. Men bilýän öýdýän. Ben ömrümde böyle dat görüp ok. Dahil bolsa da. Pişigalleri giyeti. Ne at polya kavi. Anha sen ýaly bolýata. Görle betene. Şükür et yerine wagtyny bildik. Bolmasa ýagdaýyňa da magyrlaşmagy mümkin. Mundan öter nähil bolsun. Allah gorasyn janawar satmaň ahmal ekan. Şonda oňum hakyny halallamaly boldy. Biderek gurrun etmesene. Hayvanyň amr haky bar. Öýüňe çarny bersene. Ana bol. Hawa, menim sen göresim merli tumançygym. Dişoň hädirim taýýarja dur tumançygym. Gaýretme. Kepek, kepek diýäňmi? Bu cennet biziň almolymyň gyýry. Hawa. Goňşymyz pişijegi itipdi. Nähilin aýtdyydym gurrun berdi. Kepek owadanjam diýäňmi? Hawa, berdenni. Berjekden. Onsoňa moň ady duman. Ýok, kepek. Hani bersene. Efe. Pişigi näme berjekdämi? Yönü. Yok berjekden. Diýmek onu ogurlajak da. Ey Allah. Haýsy samsyk şu janawar ogurlap bilerke? Özüňe esewan bar. Senem. Saňa diýemok. Menem gowursaň näme? Saňa da diýerim. Ýöne dumana has köp diýerim. Muňa ady kepek. Ýok, duman. Kepek, duman. Kepek, duman. Ey Allah can nähili täzimdat.
Onu alıp gideten yok ha. Beyle dağda ne edip dedeyin orada? Acayip. Murat, Allah senin razı olsun. Hem Mehmet'den ne deyip oldu. Onsoňam iki gaýta razı bolsun. Birinciden meni täze sırma ýetirdim. İkinciden bolsa oglum. Onna inni menden razı-da. Razıdır. Salamu aleykum. Ýagdaýlaryň näle boraýmagy? Wa aleykum salam. Ýagşy Murat. Innaçy ýa-tämi? Hany bir synyň şyk göreli. Şeýle zat ýaşary nedil makul görleýänini bilýän. Ýöne sen elimde ama kömek edýäm. Meýataç adamlary menden gowy tanýan. Şunu sadaka ýok bunny paýlarmyň? Elbetde. Allah kabul etsin. Hayır bola aýdan näninmi? Sırma diyen yollaşımın menden algısı vardı bolyn. Şoň adyna. O yollaşyň kim? Men tanıyanmany. Tanamar taňagam. Ondan bu bir ýal gurläp bilen ok. Agzy baram bolsa dili ýok. Düşündim. Onu olardan radyal almak üçin şeýledirýämi. Bilýän birinden soradym agam. Haýwanlara edep berenler günälerini ýuwmak üçin sadakany köp berip, göz ýaşy köp dökmeliydi. Allah ýaranyň bolsun Muratçan. Allah can, näme diýen bolsam, sen radyalaryň üçin etmegim maňa netip eyle. Öňümde rahmet kapylaryny aç. Açmasaň başarman sensiz. Allah can elimden tut. Tutmasaň ýörep bilmen sensiz. Men sen kapyň mätäji. Sen bolsaň sultan Allah'ım. Yalvarýan batyllyk etdim. Meni özüme goýma. Allah'ım. Hayırlysy bolsun. Bismillahirrahmanirrahim. Ben bir cahil ademken yolum düştü çöllere. Kul hakkını bilmezdi